On bilen bıçaklenen ok. Bu näme diýen eken? O şepekçileň atyratına, haýwatyna goşulyp otyra aktivistleň aňryk gidip gynalmagyna garaşyp otýar. Onam saklany bilmän, onam açyk goýberdi ara. Ana näme şoňa? Ine Dür Sultana dek 4 gün mundan odol ýagan nemesi. Şo baýgada basdylandan soň Dür Sultan ýadyryp çykyş etdi da. Bu provokasiýasynyň ýürüýte gurnalýanlygyny aýdyp çykyş edenden biri Dür Sultan boldy. Şuň ýürüýte edilýän. Banam näme diýär Dur Sultana jogap berip. Delil getirýärmi? Argument getirýärmi şu näme şi nedeni? Ýok, bu näme diýär? Dur Sultanjan inna sen bahym diýär Türkmenistana barýan diýär. Senem diýär Rozmurad ol mollum bar Rozmurad mollum. Şoň saýra şeýal bay saýra artyňa diýip muňa SMS ýa-diýär. Berediň adamlar. Inha Nuru An Naýefiň TikTok kanalynaky accounty, TikTok'daki accounty şu. Terediň ýa-diýän adyna. Skora terin batym diýär da Tidwagtdan skora diýen bolar Türkmenistana baryp Rozmurat ýaly hem geplersiň. O zaman görüşürüz sen bilen ýa. O zaman sen bilen görüşürüz diýär. Dür Sultana ýa-diýär. Dür Sultana ýa-diýär. Çepekçileň ýadyp oturan çapakçylaryň ýadyp oturan ýa-da aýdyp oturan adyny aýdýar. Barıp Türkmenistana saýrarsynız diýär, ýani hally işdi Türkiýe şatlyk şeýhi ifdi bir giden haramdadylar rejimiň itleri. Şolar şey dip gelýär, Türkmenistana gelin diýär, başda da saýrarsynız diýär. Şonu inni Nuri Dür Sultana diýip otýar. Türkmenistana barsa öz fertine taýak sokulsa saýramazmy Nuriň öz saýramazmy? He?